Assalamu alaykum hormatly ýyleşler. Şu gün 2020-nji ýylyň 30-njy maý hepdeniň anly güni. Hoş geldiňiz Demokratik platformasynyň kanallaryna. Hormatly watandaşlar, ine şu gün biz bir gaty aýlanç habar aldyk. Umydy Bekjanowa Türkiýede migrasiýa tarapyndan taklanyp ine deportasyon lagery goýuldy. Umydy Bekjanowa oran bir graždan aktivisti, bir belli bir toparyň içinde aktivistçilik edýär. Oran bir öz haklaryny we beýleki adam haklaryny gorumana kömek edýär. Hormatly watandaşlar, ine bizim şu leşigimizde biz Alişer Sahatowy, Abdullah Orusowy we Umydy Bekjanowany boşatmalygyny hökman suratda Türk hökümeti şolary azad etmeligini, şolaryň dokumentlary näde oran bolsa, düzük dälen bolsa, şolaryň günäsi ýok, şo ýanky dokumentlaryna sebäp ony Türkmen hökümetiniň günäsi. Şol adamlary hökman suratda tutsakdan boşatmaly we şolary hökman suratda syýasy bosgunlyk bermeli biz Türkiýe döwletinden talap edýär. Onuň üçin biz ulu hatlary ýollaýar, diňe Türk hökümetine däl, bir topor ýanky adam haklaryny goraýan gurumlaryna, bir topor halkara gurumlaryna, bir topor döwlet ýolbaşçylygynyň gurumlaryna. Erteden başlap Umydy hakynda da biz ýanky tekstlerimize goşup oňum ýagdaýyny beýan eder. Hormatly ýyleşler, ine şu gün biziň bilen efira Muhammed Düýji, ýagny Demokratik Güýçleriň Konstitusiýon Sentrynyň ýolbaşçysy Muhammed Düýji gatnaşýar Kanadadan. Muhammed abi, hoş geldiňiz. Selamun aleyküm Murad ağa, selamun aleyküm vatandaşlar. Hoş gördük Murad ağa. Sağ olun. Muhammed ağa, men ýalňyz efira başladym, siz gelmäkäk. Ýa men Umyda boýunça ýanky gurrun berdim watandaşlarıma da. Biz ine Demokratik Halk Hereketi bolup, demokratik opozisiýa bolup näme etjegmeli, näme etmelilerini. Hem şu gün çykyş etdiňiz şu material barada 2 ay geçleriň şu Umyda barada ýanky halkymyza bir ýetirteňiz, onuň eden işler boýunça, aktivistlik boýunça gowurdy. Ve Murad ağa, Umyda bir ayal ki 2000-nji ýylda märde şu halk hereketi başlany bäri şol ýeka maşgala közenip ýören Türkmenistandan Türkiýe gelen öz durmuşyny düzeltjek bolup çağalary aňyrda közenip ýördi şol. Covid döwürlerine de näme etjegini bilmäni öýünden kowdular. Ara bir topor közenmeleri şu başyndan geçirdi. Hiç wagtym şoň niýeti öňe çykyp aktivist bolmak dedi. Ýöne gördi, hiç ýol ýok. Türkmenistanyň graždany bolsam, sen öz ýurduň düzeltjek bolsaň, hökmen sen bir hereket etmeli. Sebäbi şu hökümeti boyun etmesen kanunçylyga bilen etýän oýunlaryndan hiç wagt sebep bolana. Sen pul bilen çözjek bolsaň, pulun mesberi hiç yetik bolana. Bir gün $1000 diýdiler, $2000, $3000, $5000 ýurda bardan çykyp bilen çykdan nemeden pasportdan hemme zady pul berjek bolsaň, ony anaga bula ogurlyk eden aga berdi Muhammedin haramzadalaryň öwleri ýana hemme pul berip çykarýar. Şol üçin bula hiç şundan sebep bilen. Şol üçin hem ahyrda ýeketäk bir ýol tapdylar. Kanun boýunça öz hakykyny gorap ýurdun içinde siyasi ütkeşikler geçirmek. Şol urna da şoňa da yetdile, billile özleriniň hem ýekedäligini bilen aktivistlerimiz aktiv hereket etmegi adamlarda umyt töretdi. Olara ýekedäligini bildirdi. Ýurdun problemasy hemmemiziň problemalaryny düşündirdiler. Halk inni billi. Olan kıyınçılıkları, olan yeketek kıyınçılıkta bütün halkın kıyınçılığı şon döretýänem şu hükümet talap otururlar. Şol için her kim elinden geleni kanun esasına hareket edip başladılar. Umyda da şolun birinden. O zaman ol özü bir topor sayladı. Şu toporun içinde de aktif öz işini alıp var ya. Berdi Muhammed'im şeyle bir korkya. Türkmenistan'ın hiç başka düşmanı yok. Değil mi? Öz halkı düşmanı. Yani öz halkının öňe düşen kanunçylyk talap etýän adamlary haramzadan ýeketek düşmanı, şol üçin elinden geleni şu haramzada etýär aktivistleri ýurda alyp gitjek bolup. Bulary dürli
nemeleri oyunları başlarına getiriyor. Biri bilen düşman etiyor. Bunları bir avra edecek oluyor. Kardeşlerine azar veriyor. Günlerin akşulara da her ne ettirip şulardan dinecek oluyor. Yöne imanına gelen adam, şu dağıtlara düşünen adam, korkusunu yenip geçen adam, ol hiç vakit izinden kayıtmıyor. Ol kayıtam, beyleki adamların yüreğini umit töretiyor. Olun gözünü açıyor. Onları yurda iyi çıkmaklarına harekete getiriyor. Şol için hem Haramzade Berdimuhammed korkuyor. Şu sebepten hem yeke bizim aktivistlerimiz tapavut yok, ol haysi toporda, haysi yerde. Şu öne çıkan adamla oldu. Daha önce koment yazan adamla da oldu. Berdimuhammed şoları tapıp Türkmenistan'a eltmesi ol yatı bilene. Şu sebepten ben birinci ayçık olayanlarım bütün aktivistlere, bütün Türkmenistanlılara, bütün Türkmenistanlı siyasi ütkeşiklere karışıyarlar. Yurdun tüygerli, öz yurdunu eye çıkacak olayanlar, şun kunşu aktivistleri kollamak. Şuları Türkmenistan'a tavşırtmasızlık bizim ulu mukaddes borcumuz. Şu bir göreş, şu bir front. Haramzadılar, şuları alıp gidecek olayan bizim verecekler oluyor. Şol için gelin şiyen işte biz utoylayalım. Şununla ussak Berdimuhammed'in kutorduğu. Men işte yeni bir Türkiye devletine yüzlenecek olayan adam. Türkiye devleti, siz önde mer devlet bol işlepiyorsunuz. Siz bir demokratik devlet. Sizin hükümet yol başçılığınız halk saylaya, azat saylolu geçiriyor. Yurdunuzda metbuat azatlık var. Siz azatlığın nemeliğini biliyeniz, hükümetin halkın önüne cevapkar bolmalılığını biliyeniz, siz kanunçuluğun nemeliğini biliyeniz, siz o taraftan biliyeniz bizim yurdumuzu nehilli haramzadalı talap bizim halkımızı kötep görenini, öz kardeşlerimizi kötep görenini biliyeniz. Şunu gözünüz bilen görüp otuyorsunuz, biliyeniz, innem önkü yanıkta, inni halkın öne çıkanını, halkın iyiliği derli hareket ne de siz şahit. Başka devletler olmasa da siz şahit. Nehilli aktivistler halkın kollayanlarını, şolan hak söz aytyanlarını siz biliyemem. Şol için siz burada etmen ki arası yürekten öz yurdunu söyleyerler. Öz hak hukukunu koruyarlar. Öz Türkmenistan'da parakatçılığı hemişe üpçün edecek oluyorlar. Türk kardeşler bilen hemişelik arakatnaşık aşçok oluyorlar. Yurdun içinde kanunçuluk boloryanı edecek oluyorlar. Yüreğine kine döretme. Siz Türkmen aktivistler Haramza'dan eline tavşırma. Buna tarih boyunca sizin teninizde kalır. Türkmenleri şeyle kösediniz diye. Siz Türkmen hakiki adamlarını düşmanın eline tavşırdınız deyip kalk hiç vakit yadından çıkarmar. Şunu hemişe berk yadınızda saklar. Şol için ben sizin hem benizden kahiş ettiğim bütün Türk halkından, Türk siyasi kuramalarından, hukuk koruyucu kuramalarından, hükümet yol başçılarından bizim aktivistlerimiz eline tavşırma. Beyteniz siz Türkmenleri özünüze düşman edersiniz. Şu yen işte aktivistlerin yeneceğine hiç iyili şekli şopuyor. Bir hak bilen batılın arasındaki davadır. Şunu hem peygamberle daydık gelen hem tarihen tubut eden hemişe halk yenyendir öz düşmanlarını, öz yurdunu tarlayanları. Şol için şunu berk yadınızda saklar. Ben hem aktivistlere de yine yüzlenecek olayan da adım şu. Hükümetin oyunu kun. Hükümet sizi birbiriniz bilen düşman edecek oluyor. Siz şun kun hükümetin provokasyasına taraf gitmeyin. Siz birbirinizi kollayın. Siz birbiri ay etti bir nerni ol bardat dedi ya hükümetin gelip birbirini vuruşturacak olayan oyunlarına girme. Kim Berdimuhammed'in karşısında görüşen oldu? Biz olabilen kula olacak olamdak birbirimizle. Arnaş olacak olamdak. Her kimin kemçiliği vardır. Her kim bir etabetçiliğini görüş bilendir. Öz kıyınçılığı. Şol için onlardan biz yanlışlık gördecek olmayalım. Olabilen biz düşman edecek olayandan oyununa girmeyelim. Şol için birbirimizi kollayalım. Kemçiliklerini koyayalım. Olabilen işimiz bulmayalım. Şol ne biz haramzadan yenir. Çıkışa
hiç tat koymadığın hemme daha da aýtdygyň Muhammed abi. Şey, Ýa-o. Hormatly ýyleşer, egerde oýundan garagaçdyk, dogrudan umyda Bekçanwaryny tutap etdiler. Men size ýene bir ýatlak geçecek bolýan Serdar Berdimuhamedow, Kezzap Gurbanly Berdimuhamedowyň ogly Kezzap Serdar Berdimuhamedow. Türkmenistanyň bir kanun bolup, bizim seslerimizi ogurlap, prezident wezipetini ogurlanan adam, şol ýürüýti Türkiýe gelip kontraktlar baglaşyp Türk hökümeti bilen ýürüýti söwda kontraktlary edip, bizim tebi waýlyklarymyzy şolara berjek diýip, ýani Türk hökümetinden berjek diýip, olaryň şondan gazanmaly, ýöne bir şert bilen ýanky aktivistler ýygnajak, şolara kömek edin, biz şolardan gorkýak diýip, ýanky şo şertnamalar baglaşdy. Şoň esasynda Türkmenistan'dan gражданlary, Türkiýede ýaşaýan gражданlary tutap edildi diýip. Şoň esasynda taýlap aktivistler taklaýarlar. Men ine şu Muhammed Ağa'nın diýen sözlerine goşulýan Türk hökümetiniň ýolbaşçylaryna dogry düşünin. Şul Kezzaby Putin'den başga hiç kim gollanmaz. Gurbanyl bilen Serdar Berdimuhamedow Türkmenistan gраждanyň arasynda Kezzap adyny dogry alyp Türkmenistanyň halkyň düşmany adyny aldylar. Şular öz-özüne milli lider bellidiler, şular öz-özüne prezident bellidiler. Häzir gyýyna kirip ýene o meclis başlygy etjek bolýarlar. Aparat prezidenta, kabinet ministr doly Gurbanylyň ýerini Hacı Murat Çüýrük tohumynyň wekili Nazarov bilen kontrol edilýär. Türkmenistan döwleti ýok. Biz öňüm aýdyp gelýär. Bular Türkmenistan döwletini öz jüwtüne öwürdiler. Indi Gurbanyl Berdimuhamedow bu ýyňy bilen Macron, ýani Fransaň prezidenti bilen duguşup Gurbanow dewletini yapmaly, Gurbanow Türkmenistany iýermeli diýip haýyş edip geldi. Ananyň üstünden gülüp maskarasyny çykardylar. Ýewropa gelip şoly ýazatlar aýtmak, ol bir diktatoryň aňy başladygyny görkezdiň bolýar. Üstünden gürkitdiler. Şoň Gurbanow özüni ýene tanatdy. Hormatly ýyleşer, men näçe şu zatlar size gurrun berýän? Häzir Türkmenistan hökümetini basyp alan bandit topory Gurbanyl Berdimuhamedow, Serdar Berdimuhamedow we onuň dogranlaşlary Türkmenistanyň aktivistlerini ýok etjek bolup topulýarlar. Ya biz ýeňýär, ya ol ýeňýär. Olar ýeňýär. Bizi ýeňseler bizim arkamyzda 6-7 milyon goly halk bar. Ýeňip bolmaz. Ol hemme halky gyrmaly bolýar. Şoň üçin hakykaty, dogruçylygy, adalatlygy isleýän adam eýýän Gurbanyl Serdar Berdimuhamedow bandit toporyň düşmanydyr. Şoň üçin biz islemesek talyhatly, awraýly, adalatly ýaşajak bolsak, konstitusiýa hormat goýjak bolsak, biz eýýän olaryň düşmany. Biz eýýän olar garşydaş, sebäbi olar. Diňe schema, korrupsiýon dwijeniýe, adamlar talamak, halktan pul almak, ýani tebi waýatlar ogurlamak sistemany alyp gidip barýarlar. Olar Türkmenistany dagyp ýör. Indi Türkmenistanyňky bir topor bizi gollayan aktivistlara ýa-da hökümet işlerinde işleyen adamlar ýüzlenýän. Pikir etmeň, dewlet aktivistleri baýdak, demokratik opozisiýa aktivistleri baýdak baskylap Türkmenistanyň gраждан uruşyny döretjek bolýarlar. Olar ýaldat ýok. Egerde bir baýdak baskylan bolsa, on aňarsy ýetdiýän. O görgüli maşgalaty gelip ýör, o görgüli ýani adamyň haklaryny gorajak bolup her adetde hiç ýyly variant tapman şu netije geldi. On öz netijesi. O diýmek hemme opozisiýa beýle bolmaly diýen zat ýok. Biz sizin ünsüňizi çekjek bolýar. Biz size ýatlatjak bolýar. Biz egerde Türkmenistana baryp şu meseleleri çözmesek, Türkmenistan ulu gраждан uruşuna girýär. Gраждан uruşuna biz girdirmeýär. İçinde halk bilen gürleşip dur. Her kim garaşar. Şu bir zat bolaýsa, şu eline kätmeni, elinäki bıçagy, taýagy, käsäni, çemçäni alyp ulanyp hökümetiň üstüne alacak. O ýerde ol hökümetiň üstüne, bir hökümetiň üstüne bar, bir polisiýaň, bir emhemeň, bir hökümet işgäriň, bir korrupsiýon hökümetiň üstüne, häkimiň üstüne algap biriň arasyna gраждан uruşy bar. Sebäbi ol häkimler, häkim garnaşy, muň garnaşynylar. Ol emhemeň ýa garnaşyny ýakgaýdar. On dognardaşy muny ýakar. Şeýdip gраждан uruşyny iki topara bölünýär. 2-de 5-10 topara bölünýär. Şunu kim peýdalanar?
gurbany etýärler berdi. Bize grazdanmış gerek. Bize hökümet işinde işleyen, arada zahmet çekip özgürlükler taýýar, çalışmalar taýýar adamlar gerek. Bize organlarda işleyen, hem hak hukuk gorayan organlarda hakiki hak hukuku ve döwletini gorajak adam, watany gulluk etjek adam geljekde. Ine şol adamlar gerek. Şolar bilen biz galmaly. Bizde halkyň içinde aklyet diýen, ýa-da arnarjak bolýan, ýa-da namyz edip ýören, ýa-da ruhuny, nefsini, wyjdany degen adamlar gerek. Biz şolar bilen, şolaryň motivasiýasy bilen beýlek adamlar kömek edip biz ýagny haklarını da alıp adalatly edip iki tane atalı oğlu, iki tane atalı oğul prezidentleri biz tutup cenayete çeker. Birinci bilen şolar. Onun çüylük tokumy. Beýleklere zat diýjek däl. Sebäbi bu ýalňyşlyklar mecbur ýagdaýda köp adama edildi. Bu ýalňyşlyklar mecbur ýagdaýda köp adamlara ettirildi. Biz düşünýär o zatlar. Ýöne häzir wagty geldi. Inni bet etmeli. Hemmämiz bir çüküre tüýkürmeli. Korrupsionist bolsaň, kim bolay? Arkada zamanyň aktivisti bolmasaň, ýallak, kepekçi bolmasaň, häzir halka goşulmaly. Tuğulma başlar men ün söýleýän bir tanqid etdik bolýan inni arkada diýip gıyran oklar inni halk diýip aýdýarlar. Watanyny ýanky nimetjek bolýarlar. Watandaşlar ýallaklaram azyk çekilip başlady, adamlar düşüp başlady. Bizim başka lazımız yok. Biz hökümet suratda dini yeňmeli, Türkmenistany ütkötmeli. Men ine aýdýan gelecekde, ýakyn gelecekde biz halkymda ýülener we şol data hemmäňi taýýar bolupdyr. Biz şu ýere baryp hemme zady bir gerekde düzler. Ölýänim bolsak öler. Düzýänim bolsak düzler. Eger biz oňurup ýetişmesek beýlekler gelbeder. İnniki pakaleni gelbeder. Men ýene bir gedek MHM, polis, gorunmak, prokuratura, suud işlerini ýönýän. Size nesil gerekmi? Türkmen nesil gerekmi? Nesil gerekkä bolsa, erti çağan kime berjek? Ya haýdy gyýdaljak? Eger doğumlarına şon közenýän bolsa, diňe sen gülýal korrupsiýada ýaşaýan bolsaň, sen aýratyn bir döwletiň içinde ýaşaňa, sen halkyň içinde ýaşaýan. Deneyeti çağan öğrentirmeli, çağan kötünmeli, çağan köçüde yaş gelin, köçe açıkta bir yeğen alıp zorlamalı. Senin bir adalatlı diyen çağana, nesiline, geleceğine. Ya yok mu? Ya kezzaplığında kalacak mı? Bolya kezzaplık edip, men işleyebilen deyip, yani pul oğurlayan. Ol bir tarih. Yani gelecek tarih. Nesil tarihi. Ol hemmemde değişti. Ondan kaçıbilecek yeriniz yoktur. Şonun için, egerde azıcık vicdanınız galın olsa inansandan, egerde azıcık niyetiniz krediyen olsan, minimum koşulma, maksimum kömög. Ine size haýyş. Şundan soňra siz arkada deyip, grajdan aktivistler tutup, şinel geyip, oňu ýa izolator geyip vurup başlasaňyz, siz ýerin aşagyndan tapar. Inanyň, ýerin aşagyndan tapar. Bir-birden kim kaçan geldi, kim urdy, hemme zady izarlar tapar. Bir aktivista el degeren bolsaňyz, jogap berersiňiz. Sen wara göwroglyň kakasy bolar, men gönaýan. Gördük, göwroglyň kakasyny gördük. Şu ýerde Fransada, Ýewropada gördük, öňe men diýenleri gördük. Yaralary gördük, hemmetini gördük. Şoň üçin size diýär. Kanun bozmaň, adalatly bolun, mert bolun, türkmen bolun. Goýuňyny bir iki sany öňüň orunmayan kezzap bir çimolar gorlap halka gürüp ýatýar. Goýuňyny, bolyny, ýüräliň. Şoň üçin taýýar bolun, hemme demokratik opozisiýa ýürüýär. Taýýar bolun. İçindekiler daşary gitjek bolup gaçyp ýöremäň indi boldy içine girmeli. Daşyndan bizi eşdiýänler içine girmeli, boldy, girmeli, düzeltmeli. Bilen bar ýa. Bolunny. Şular wara ýerin aşagyndan tapmaly. Gyrbildiler dogunaryny şymary. Rak ketel etdirip, mümkinçilik bermän, depressiýa, press edip, ýa hiç ýyl azatlyk bermän, adamlara ışık görkezmän, türmäň içinde oturan ýaly, hiç ýyl mümkinçilikler, pullary ýok, mümkinçilikler ýok. Häzir 9-njy 10-njy klasda, 10-njy klasda okuyan oglanlar diýär. Murada häzir tombus bolýar, iş ýok, bir iş gazanyp bir bala alınjak.
bir nime alınjak en asamyzdan dilemäni utanýar. Pul ýok en asalarymyzda. Bir eklemäne pul ýok. Bilen bir balak geýmeli, nime geýmeli, zat alınmaly, iş ýok diýär. Oğurluk edämesen, kimi öldürmelen bolsa, kimni ýakmalan bolsa aýdym diýip durar. Ine grazdan bolýar. Bir etjek bolsak damly ededir. Ine grazdan bolýar. Şoňa ýetmeýär. Ýaş olanlar diýär. Şu bir adam öňe çykyp köşküňe baranda eşitdiňiz, baryň şoňa. Baryp öz geljegiňizi soran. Ine mene aýtdy Muhammed agam. Goşak zadyň bolsa goşuň. Sesini gelen o. Men şu aktivistler hakkında aýtjak bolýan, biraz şu tutup başladylar, ben iýdi kesilmeýär. Şol üçin bizem öňki olleýiş metodlarymyzy haýyrlanmagy dowam etdirmek bilen kapitalyna başga metodlar hem häzir haýyrlanmaly. Olam inni bulara arda ýazanyň, haýyş edenin kän on ýana peýdasy ýok. Şo sebäpden biz ýörüýte bir komitet töretmelimi daşary ýurtda Türkmen aktivistlerini gollamak üçin. Kahar gazaply dünýä guramalarynyň talap etmänem oňarmaly. Ola Palestinde dünýäň men videosyny taňa uradandyr Murad aga. Giýjeti maska danyp İsrail kampaniýalary we İsrailden bäri tawar gelýän giýje şoň öňüne baryp şu gelýän maşinlaryň, gruzowy maşinlaryň öňünde ýatdylar. Sebäbi näçe halk kahar gazaply hereket etdi, on täsirim güýçli bolýar. Oňa degiçli guramalarym oýandyrýar. Oňa şola duýýar howp balyny. Bilýär Türkmenistandan grajdanski uruşa barjagyny ola gowdunýar. Şol üçin hem ola şoňa çäre görüp başlaýar. Şol üçin ben şu daşary ýurtdaky onuň strukturasy, ABS-ň strukturasy, demokratik döwletler Türkmenistanyň içindäki bolýan jinayetler duýar ýana kahar gazaply hereketimizi guramaçylykly ýörüýte komitet töredip biz şonu dowam etmeli. Şoň üstünde oturup işlemeli Murad aga. Bula pikir etýär, öňki bir tawar akmakly öz eje kakasyny gorap bilmäni giýlenip ýatan ýanak gadijek bolýar. Olar ýanak inni aktivist ýok, olar ýanak opozisioner ýok. Biz inni öz halkymyzy diktatyryň öňüne ýeke goýmaz. Elimizden işlat gelmeýär diýmer. Bize işlat bolmasa biz hiç kim bilen işimiz ýok diýmer. Şunu haramzade Berdimuhammed Berk ýadynda sakla. Goý bütün dünýä guramalan bilsin. Agzyn doluryp geplediler. Human Rights Right'ın başlygy bütün aktivistlerin öňüne gyýgyryp aýtdy. Biz sizi diktatyryň öňüne ýeke goýmaz diýdi. Bokunu gepleýär onda. Biz onu sözüne tapdyrar. Biz onu şeýle goýmaz. Eger bizim aktivistimiz şeýse biz şonu işlady günne goýmaz. Şoň işin jinayet işin şoň karşyna galdyrdylar. Şol üçin ola da bilsin. ABS-ň ýygynyň içindäkile de bilsin. Bir derek Ýewropa halkynyň puluny sarf edip oturmasynlar. Bizim berýän naloglamyny bir derek sarf edip oturmasyn Kanadadan pasol otady. Biz howpsuzlygy, adam hukuklaryny Türkmenistana ýerine ýetirjek bolýar diýip bokuny oturmasynlar. Biz olary Türkmenistanyň etýän jinayetini ýeke ýüzüne goýar. Bärdäki ofisiň men bilýän. Biz olara gün vermer. Şol için Berdimuhammed haramzade bilgin. Öňkü ýanak inni. Ol bir tawar akmak, nadarly ýanak inni sebäwindäki duran opozisiýa ýok. Inni biz kahar gazaply talap etmäni oňarýar. Biz size gün vermer. Şol için onu alıp gider sesini çıkarmarlar, bunu alıp gider sesini çıkarmarlar. Ol aktivisti provokasiýa bilen bir tawar zatlar diýdirip bir bilen uruş etdirip onu dowam edip bilersiz muka diýme. Ben şonu etdirtmez size. Şo sebäpden ýörüýte şol uğruna işläýäli Murad aga. Degişli guramalar bilen kaharly gazaply gepleşeýli, kaharly gazaply hatmy ýadaýly Türkiýe döwleten bildim. Şu zadyň şeýle galmajany. Berdimuhammed Berk ýadyna saklasan.
Sen birini akitte menni iyidi bolmam kadi pikir etme. Giyeceğiniz yatan tulonda şolun suratlar öňünde bolup sana şola en howply adamla bolup dişine gireceğini men söz berýän. Şonu etdirtýär. Türkmenistan'ın içindeki şoları eltip tavşıran adamları türmede şoları saklayanlar. Şolara bir zat bolasa tohum tiyiciniz bilen sizi sude verer. Şol için pikir etmeyin. Şolara azar verip siz arkayını yatıp bilersin bu kadar. Bir şonu ettirtmerdi. O zaman ben yine bir mesela deyip geçecek burada. Hükümet özü bizim aktivistlerimizi provotsirovat edip bizim bir tovar adamları aktivisti bizim aramıza salıp bizim halkımızın kanuni hareketini yoldan çıkaracak bolup ve yarak verýän, yarak tayin pullip getirtti. Biz o prosesten geçtik. İnnem hükümetin özü bizim aktivistlerimizi tebek bizim aktivistlerimiz birinci gedek siyasa katnaşarlar. Onun tecrübesi yok, siyasi tecrübesi. Devlet dolandırış tecrübesi yok. Şol için onları ağırlığa salacak oluyor. Bir tohur şonu yanak ağırlığa düşmeden mümkün. Sebebi inni halkımız yol gönderiyor. Bir fikir etkiye biz hava bir tohur yığınlanıp Türkmenistan'a barıp girip yurdun için düzeldip bilerim kadiye. O bir derek kurumlu olur. Gönü şonu yanak tarihte bolanım. Kuba meselesi. Fidel Castro, Che Guevara'da barıp azadem ettiler. Olan bolmayan da hatta bolyan. Yönü ol hadirki devirde bolyan gereği yok. Aytım düşmanın isteyen dadı şol. Bizi bir kanun yola eltip bir kanun ettiler deyip o zaman devletler bizim üstümüze kuşkuracak olyanlar bizim karşımıza cinayet işini daşar devletlerde kaldıracak. Yöne bir tecrübeden bizim hem aktivistlerimiz geçerem, üstünlüklü geçerem, hiç kimse yani giden ağam, fikir kellelerine bolmağın mümkün yöne, fikir bolmaklığı, ol yol gözünmeklik, yöne nire o kozala bilzele, bizim şu tada aydı otik, şu tatlı bolanak, dine kanuni yol bilen, öz hakkını talep etmeklik, Türkmenistan'ın içinde halk yürüyüşü divaresin önüne varıp, hakimliklere varıp öz hak hukukunu talep etmeklik hükümet yolbaşçılardan atçot sormaklık yeketek önemli parakatçılıklı yok Türkmenistan'ın içinde siyasi ütkeşlik girmeklik. Şol için bizim hem hareketimizin şona uğruktırılan şu yol bilen yurdun içinde biz siyasi ütkeşlikleri geçirecek oluyor. Yurdumuza eye çıkacak oluyor. Hükümet işgärlerini oğurluk ettirecek oluyor. Hükümet işleyen adamlara yaşamağa, üstünlük kazanmağına, bay yaşamağa şart etmeklik bilen olan bir kanun hareketlerinin önüne geçecek oluyor. Bir kanun harekette ulu cezaları vermeklik bilen yurdun içinde korrupsiyan ayıracak oluyor. Kanunçılığı berkarar edecek oluyor. Şu sebepten bizim hem etyen hareketimiz dine öz yurdumuzun befidinden gelip çıkyanlar. Biz şunkun bilye Türkmenistan'ın içinde hiç kim hükümetin içinde işleyen arasında adam yok. Her gayfi hükümetin işine girmekten başla. Ta şunu kutoryanca bir kanunculuk yol bilen pul kazanan adamlar. Biz şu zatları gözünü tutmak bilen inni halkın hareketinin güç bağdalmağı bilen olurum şu harekete koşulmağına çağırmamız bilen bir yurdun içinde uli maçtap bir güne geç ilan etmek bilen yurdumuzu hemmemiz bilelikte kâde ruh bilen kâde sistemada anası öz yurdumuza hizmet eder yanak yurdumuzu östürer yanak şart edecek oluyor. Şol için hükümetin içindeki işleyenle de kredi oturmasınlar. Eğer yurdun içinde siyasi ütkeşikli bolsa bire hop avanar deyip. Yok. Eğer siz halkın hareketinin önüne bevet döretmeseniz, aktivistlerin karşısına cinayet etmeseniz, sizin karşınıza hiç illi cinayet kaldırılmaz. Şunu bilin. Sebebi islenlik siyasi ütkeşikli dünyanın yüzünde hükümetin içindeki işleyen adamla bilen şolun halka koşulmak bilen bilelikte parakatçılıklı siyasi ütkeşikli oluyor. Bollum burada.
Okey. Hormatly vatadaşlar, men häzir bir adam öködeýin. Bu dinleň, onsoň men size konstitusiýany okap bereyim. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary mukaddes we ak yürekli hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hemde goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa belente götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawraly gasam edýär. Türkmen halkyna wepaly we dogruçul etjekmi ýa-ni dawraly gasam edýär. Ünsüň Türkmen baýlygyny alyp Türkiýe baryp, onam söwda kontrakt edip Türk hökümetine ýa-ni berip kontraktları ardan bakadan. Maňa şu aktivistler, men grajdanymı alyp gelin, men şol başçak diýen adam kim bolýar? Halkyň prezidenti bolýarmy, halkyň düşmany bolýar? Ine şu ýaly kezzaplar bizi dolandyrýar. Men size ýürüýse konstitusiýanyň 3-nji maddasyny öködeýin. Hormatly ýerleşler, sevdim. 3-nji madda Türkmenistan aşağıda ýazylandyr. Öz yktyýarlygy halk tarapyndan amala aşylýar. Halk döwlet häkimetiniň ýeketek göz başydyr. 3-nji madda halkyň hiç bir bölüginiň, hiç bir gurumanyň ýa-da aýry-aýry adamlaryň döwletde häkimeti eýlemene haky ýokdur. Men size köplençe aýdýan prezident ogly halknatyň ýoluşdy kakaty. Gyýdy häzir, ýagny mejlisin başlygy boljakdy. Ýa-da miýdiň başlygy ýa-da mejlisin başlygy. Hacımrat diýen bir kezzap, Türk Nazarow, ýa-ni Recep Nazarowyň ogly, ýagny Gurban Gulyň dogonyň ogly, ýagny Güýüsiniň ogly bolýar-da. Ine şola oglan bütün aparat prezidentiniň, bütün kabinet ministri kontrol edýär. Şondan bir soraw. Hiç ýyly çözgütler, netijeler çykarylan. Biri işe ýeşek bolsa, ýa bir ministr bir da tölecek bolsa, ýa kontrakt başlygy şoň üstüne geçýär. Näçe bonu diýär? Gurbanyň Berdimuhammedow şey dip, ogluny kabinet ministri, aparat prezidenti kontrol edýär. Serdar çüýrük başar bilmän, kaka men başar bilemok, men fan tehnologiýasyny geçirip, ýa-ni adamlar güldürüp, Gurbanow gülüp adamlar men üstümde güldürüp ýadadym men, kaka men başaramok, goýber diýär bolýan. Indi gyýyryny getirip, şoýra üstüne getirdi. Ogly başaranok. Şoň üçin ogluny kontrol edýär. Şoň üçin ogluny derek gidip bar ýerde eýýän 3-nji klubdan kardaldy. Hemmelerine bergidi. 500 milyon diňe un, çörek, ýagny buğdoy, soğan, kartuşka zat diýdi. Ine Merkez Aziýa döwletlerine berdi. Indi Merkez Aziýa bilen birleşek diýär. Ýöne bolýar, ona wiza açmaly diýse, agzyny ýumdy. Gorkýar, wiza açmam gorkýar. Merkez Aziýa. Wiza açmak bu hereket diňe halk üçin hereket. Wiza açmak hereket Türkiýe bilen ýa goňşy döwletler bilen halka kömek etmek hereket. Kim bir etdim şunu? Atalogul. Ýok. Bular kim? Kezzaplar. Niyazı öldürüp gelen banditler. Ubiyça diýem o. Manyaklar. Biz bular hökümet tutsak etmeli. Sen özüňe Türkmen diýen bolsaň şunu tutsak etmeli. Kim Türkmen şunu vurup ýa öldürüp ýa tutaýsa, şol Türkmenistanyň ömürlük gahrymany bolýar. Ýagny diktatorda gurunda däl, ömürlük. Şoň üçin men aýdýan, kimiň maşgalasy şu rejimden kösenen bolsa, şu ýelenler kimiň dogonyny, gyýydyny, atasyny, ejetini, ogluny ýa birini zorlap,
öldürüp yitiren bolsa, şul rejim, ýagny çürük tohum biýine azar berip mülkün zadyny alyn bolsa, aryňyzy aljak bolsaňyz gelin wagt berin. Bize tapawut ýok, haýsy motivasiýada sen gelýän. Bizim maksadymyz adalatly şul iki sany atalogly buluğundan tutup qadiyete getirip bütün dünýäde ökürmek. Kanun esasyna jogap bermek. Bizim maksadymyz Türkmenistanda kanuny adalatly ýürüdip Türkmenistan kanunçy beýleki sivilizasiýaga goşulyp öňe gitmeli. Biz şonu isleýär. Kim prezident bolsa şol bolar. Kim utulsa şol bolar. Açyk saýlawlar bolup bütün dünýä biz suud etmesek biz ýene diktatorlara girýär. Şonuň üçin maksat şeýle. Ol her indi gelen beýle bolar, beýle olur ýaly ertekleri ýadyňyzdan çykarmaň. Nähemçi başga döwletlerde indi gelen beýle bolanok. Nähemçi Türkmenistanda bolýar. Atewa sistemi ýüklenok. Daşdöwür ýallaklar. Yallaklary, çepekçileri inni yallaklyk edýän bolsa tutup 5 ýyldan 15 ýyl çel basmaly. Gurrun etmeli. Kim yallaklap başlady? Derre şo ýerden naruşlyk tutmaly. Boldy. Sebäbi yallaklyk biz diktatorlara getirýär. Täze sistemi guray. Ýene yallaklar bök çykyp yallap zat edip, o türkmenler ýokdur orada ýatdan. Indi moda bolup gitdi. Arkadagy şöhrat, arkadagy zaman, hemme şu dörejelik bolsa arkadagy bagly boldy. Ola ettirýär düşnükli. Yallaklaram edýär bol beýleki normal adamlar oturup pikir edýär. Ya men kellem çarşdy, ya bütün dünýä çarşdy. Hemme zat ýer we goýup çykmady. Olam ansat, bir uly iş däl inanam. Şoň üçin men hemmeler çagyrýan, sen daşynda bol, içinde bol, kakyň öldüren bolsalar, şu rejimden kakyň ejen dogonyň, onyň ya gyý dogonyň ya bir zat basylan bolsa, biýüne oturun bolsa, näme şu algyň ba bolsa şu rejimden, şu çürük tohumdan gelin goşulşun. Gelin güýçlü jemler. Gelin ne kutoralım şunu. Bolun ho. Muhammed ağa, biz köpe çekmeli yankı efiri. Biz şunu yıllap ayıp gelip oturuyoruz, inni biz herkese geçmeli. Şoň üçin men Telegramda havalaşıp bolur, havalaşıp bilersiniz, ineterdim. Menin telefonlarım var, menin Telegram adresim var. Sabaşka Kurbanov MK. Bunu havalaşıp bilersiniz. Hemme zat konfidensiýal, hiç ýere çykan ok, akyn bolaýyn. Şu neçeli havalaşanlar hiç ýerde çykmady, bizem çykmaz. Biz ona garanti berýär. Başga aýtjak dadyňyz bolsa Muhammed ağa jemlen bir efir tamamladyň. Sesiňiz gelýär. Burada bir meseleň üstünde durup geçjek bolýar. Şu bir topar hökümet, bir topar adamlary, blogerlary, daşy dindar adamlary mecbur etýär, Nuri aktivizminin karşısına çıkış ettirmeyeni. Baydağı depeleptir falan ediptir deyip. Birinciden bizim hem aktivistlerimiz şu Nuri'nin özü şu baydaktan yasalan köneği maykan giyip köşeye çıkan adam. Şu baydağı kaldırıp köşeye giden adam. Bizim aktivistlerimiz Amerika'da hem yerde Türkmen baydağı olan öne çıkan adam. Yönüşük haramdağda hem provokasyon yol bilen hem şolun kaharını getirip şol etmeli zatları edip bir kanunçuluk bilen adamları özünden çıkardı. Ol en hemme belan ocağı yurdu satan, yurdu hıyanet eden, bizim halkımızın avaralığına sebep olan, bizim halkımızın közeniyene sebep olup duranlar şu Türkmenistan dolandırıp oturanlar. Şol için bir tofor öňe çıkan adamla, tanalyan adamla olar zorlap ettirýänem bilýär. Göne şoňa boyun bolma. Bir tofor özün fileyen adamla şoň karşısına çıkışam edene oňarýarlar. Göne bir tofor adamla şoň karşısına çıkış etýärler. Ol şolara yüzlenjek bolýar. Siz eger adam bolsaňyz, siz eger wejdanly bolsaňyz, siz eger imanly bolsaňyz, inni Nura bir zat diýdiňizmi? Inni erkek bolup da gelin de Türkmenistanyň içindäki biýdüzgünçiligem aýdym. Türkmenistan en baý döwlet. Näme üçin 1 milyon halky Türkiýede közenip ýör. Şu hakynda da dil açyn. Türkmenistany hemme bilýär. İslenlik edara işe ýerjek bolan pul bermeli.
şonam aydın pul verip işe girliyadi. Eger binamız bolmasaňyz, biwejdan bolmasaňyz, watana dönük etmeyen bolsaňyz, gelin onna aydın Türkmenistanly polisiýa näme jinayet etýär? Eger siz imanly bolsaňyz, eger özüňize musulman diýen bolsaňyz, eger Türkmenistany söýýän bolsaňyz, eger Türkmen baydagyny söýýän bolsaňyz, gelin onna haramzada bolmanyny Türkmenistanyň türmelerindäki ýagdaýla näýligini gelin aydın. Sudiýala pul berip işleýänlerini aydın. Türkmen halkynyň aşyk edip ýörenlerini aydın haramzada bolmasaň. Bir molla, men häzir şoň turatym görkedeň iştadi. En aňyrda eger imanly molla bolsa, eger çyndan Hudaýa Islama ananýan bolsa, onu o birinciden halkın kösenci hakkında dil açmalı. O bolsa gelip. Näme diye? Häzir Murada men şon bir mun tapaýyn. İyi ver men goýun şunu handa. Men sana uğrattım, şon uğratmadım bilemek men Murada. Bir jom men her şon tapaýyn ondan. Bağışlayan vatandaşlar, bağışlayan ben bir munşun. Ya. Ay men tapmadım burada. Bir molla özüm Türkmen niye? O zaman baydak tutup şey diye. Şu baydak diye gök renkte diye Muhammed Peygamber'in diye filan rengi diye. Bir yıldızlı aylada diye falan şunu depelen niye? Huday Teala ona diye cezasını verir devletimiz bile diye. Ey haramzada molla. Türkiye devletinin baydağı yaşıl mı? Yaşıl mı Türkiye devletinin baydağı? İslenlik yaşıl eşiği peygamber kovuryan olsa sen haramzada nem için ağaç Araplan eşiğini giyipmiyor. Türkmen eşiğini hem giyenak. Araplaşan bir haramzadan biri. Eğer sen imanlı bolsan, eğer sen Hudaýa Kur'an'a ananyan bolsan, halkın kösenci hakkında sen haramzada aitmalı. Sen şöyle edeni işin bilen İslam'ın üstünden hem depeledin, Kur'an'ın üstünden hem depeledin, Peygamber'in üstünden hem depeledin. Men Kur'an'ı kovuluyam. Hakkın tarafını tutmadık, haramzada molla bolmor. Halkının tarafını tutmadık, molla bolmor. Adalatın tarafında durmadık, molla, ol molla değildir, ol şeytandır. Sen şeytanın hem aňyrdy. Utanmany, hıcalat çekmeni, özüňi musulman görkedip de ýurdun içindäki bolýan büýdürgünçiligi aýtmany, gelip birinin nur diýen adam näçe ýyllap maşgalasyndan aýra düşen adam. Günäsem näme? Şu haramzady sen secde etýän adamlar şonu ýurduna göberen. Öz günnem aýlandyryp bilýän adam. Sen haramzadalan, sen hizmet etýän, secde etýän adamlar şolary közäpýär. Sen haramzada şol hakkında dil açmaly. Şol hakkında wagt etmeli. Ondan sonra gelip yine de çıkış etýär. Türkmenistanlı, Türkiye'de, Polşa'da eyle beyle gezip böyle öz ayarlarını görüp bilen aklı ayarlarım başkaları göğülleri gitye şolara maslahat veren kişi bolya hiv olman can edin diye ey haramzada beydiyeninden sen devlet ait şolara ruhsat veren aklı öz başkaları bilen bir yerde yaşamağa. Sen şu haramzada berdin Muhammed ait
maşgalalar dargatyan, adamlan haram yola gitmekle sebep bolyan deydi. Ey binamız molla, ey şeytan tıpatlı molla, sen eğer adam olsadın, onu hiç vakt beydimerdin. Bir yaş oğlanın yalan edenine karışıp, gelip onu vurmağa dilin barmardı. Onu yanlıştırayanım, onu özünden çıkarayanım, sen secdetyen haramzadalam. Sen binamız haramzada, şun yanak bolonun için Türkmen halkıyla közenipmiyor. Sen eğer dindar bolsadın, imanlı bolsadın, Cuma sapar yanak kahraman bolordun, halkın tarafında dururdun. Şol için men bütün Türkmenistan'ın içinde öne çıkan TikTok'ta, YouTube'da çıkış etyen aydınçılar aytyan. Bak haramzadan tarafında durup aktivistlerin karşısında dil yetirecek olma. Bir avray olursunuz. İkbalınızı haramzada bağlaman. Şu haramzada molla yanak. Şeytan sıfatlı molla olursunuz. Boldu burada. Oya sağ olun. Men yeni bir aktivistler öldürmesini ya. Hormatly iyileşler, hormatly aktivistler. Şul kıyın ýagdaýda guruşun bir uly bir derejede galan wagtynda birek ýerinde gowunuňyza degip ya birek ýeriňizden görüp nimetmeň. Bizim o real güýçlerimiz ýok, birini tutup ak gider ýa-ni nimeder ýöne. Biz birleşip, güýçler birleşip, biz rejime garşy guruşmada biz utulýar. Egerde biz guruşmasak, birleşip guruşmasak, biz mümkin utmarsam. Şoň üçin halk bilen birleşmeli, aktivistler öz arasında birleşmeli diýip ýa-ni birek ýerini gollap ýörmeliler. Ýok. Bar güýjüňi gazanly guruşa oýmaly. Gurbanul Berdimuhammedow. Bar belan görüp Türkmenistanyň Putin'in iti Gurbanul Berdimuhammedow. Şunu gollayan, hökümetdäki işleyen ulum itler. Ulum Gurbanul itleri. Şoň üçin biz ine şoňa garşy görüşmeli. Erteki günü biz egerde utaýsak, onuň içinde ikinji etap taýlawlar. Ol aýraty mesele. Oňa intak barynça mümkin ýolda bizi atpamalarlar. Biz bilemdi onu. Şoň üçin ol ikinji etap, ikinji zadyň gurduny. Häzir birinji gurdun. Kimde näme güýç bar bolsa, kim bir arna aljak bolýan bolsa, kim bir ýa-ni öňe çykyp hakyky prezident boljak bolsa, kim öňe çykyp ýa-ni deputat boljak bolsa, kim öňe çykyp halky öňünde, agyr günde halky öňünde durup işlejek bolsa, ine häzir moment. Geliniň. Halkyň agyr ýagdaýynda bir topor intellektuallar, intelligensiýa gyrada namatlap durmak. Biz size köp çağrışyk etdik. Siz utsak, erteki gün siz hem intelligensiýa bolmarsyňyz, müň akylly bolaýyn. Halkyň agyr uruna kömek etmedik. Gowunna geregi ýokdur. Şoň üçin halkyň içinde çıkarlar. Halk bilen bolanlar, halka kömek edenler çıkarlar, biz olur her wagtym gowlar. Şoň üçin erteki günde ay bizi ýok etdiler intelligensiýa diýmän, halkyň agyr gününe kömek eden ýokmy? Erteki halkym sizi bolamaz. Häzir moment şu näçe bizi gaty bassalar, şunça biz birleşip bir muşt bolup bir ýumruk bermeli şu haramzada. Inanyň birja adam Gurbanul Berdimuhammedow. Ya Muhammed abi birja adam Gurbanul Berdimuhammedow bizim hemmämizin killämizi, hemmämizin ykbalymyzy, geljek niýetini zaýalap duran adam. Aýdy Muhammed abi. Şu adam ki. Bana kim kafayı men goýaýyn. Aýyn muny aýdyp goýdylar, endi muny gaýtyp gelmädim. Bu. Başka nimeňiz bolmasa Muhammed abi tamam edäýin. Bolýar. Entek açyk işlermem ma. Şoň üçin watandaşlar işiň aratyna wagt tapyň. İşden soň öň işini taşlap hereket ediň tapawy ýok. Bir ädim edin. Videonu paylaşın, komentary ýazyn, pikirinizi ýazyn. Türkmenistan jaň edip aýdyň dogranlaşyna birden bir zat galaýsa basyň. Menem badyr, menem size näme gerek bolsa kömek edýän. Dostlaryňyza, ýarlaryňyza, daşyndan bir komutda ýaşan adamlaryňyza düşündirin, gaçyp ýörmesinlerini
öz ykballarynyň, öz Türkmenistanynyň men patriot, watandaş, men türkmen baýdak götürüp berenler kimin baýdagyny götürýär? Gurbanlyň baýdagyny götürýär. Halkyň baýdagyny götürýär. Halkyň tarapyna geçin. Halk bilen bolun. Birek birime kömek etmeden şu gün sen gowy erti sen agrulygyňda men kömek edem. Çıkalyň şu ýagdaýda. Şoň üçin her kim herekete girmeli. Kim herekete girmese özüne sorag bersin. Men wyjdanym mamy, men namartmy, men gorkokmy, men ýallakmy diýip sorag berin. Soraga jogap tapsaňyzam arkyň ýaşap bersin. Hoşta bolun, indik gepleşip görüşelim. Sesiňiz gelýär Muhammed ağa. Hoşta bolun, indik duşuga çelli. Ne diýip boldy hemme aktivistleri alqalar, hiç tat diýdirmer. İnşallah. Biz görüşür, biz durup bolmaz. Hoşta bolun.